Ä, Pekge, wiý, Pekge! Durman işlegin, pilde durma. Meret aga, doly adymy tutaýsana. Doly adyny tutaý diýseň, doly adyň kakaň bilýäm-ow. Aý, özüň uzynrak at, iwalyrak at dakdyrarlar-aý. Berkeli adym, Bekge diýip sen gysgaltdyň. Berkeli, men-ä saňa obada Berkeli diýip beren bolamok. Oba diýdirmän maňa diýdirjek bolýaň Berkeli. Olaram senden eşitýär-de, senden öwrenýär-de. Hemmesem bilýär meň doly adymy. A sen bileňok. Sen bileňok diýip. Men-ä obada saňa doly adyny tutup beren bolamok. Öz dakan adlary şol-ow saňa. Kän durma, laga-laga edip durma-da, piliň durmasyn. Bolýa. Işlet. Bolýa. Durmasyn pil. Bolýa. Pil ile-de durmaly däl. Bolýa. Pil işläp durmaly. Pil ile-de durmaly däl. Düşündiňmi? Pil işlemeli. Bolýa. A sen nämä dursuň? Sen işlemeli dälmi? Men nä pilmi? Ýok. Men Meret. Men pil däl. Bor. Men Meret. Bolýa. Sen meň ýagdaýyma seret. Bolýa. Ýagdaýyňa sereder. Bekge, ur neme? Bekge üneme bekge. Haw. Ay! Häzir näme diýip diýsene? Näme diýip? Çaý içesiň ýok häzir. Näme şu? Ýaş oglanlar çaý içmeýär how. İçenokmy? Ýok. Ýaş oglanlar işlemeli. Şeýlemi? Ýaşulular içýär çaý. Ýaşulular? Ha, bolýar. Häzir sen işleýäň. Hawa. Men dynç alýan. Hawa. Men dynç alýanam bol sen işleýäň. Bolýarmy şo? Doga bolýa. Hany düşünişdik. Gülýän işleýäň. Bor aga. Işle onda. Aý, Meret aga. Haw. Gowurdagy gutaraýma. Gutaraýma ony kän haw, kän şu gowurdak. Maňa-da goý gun. Maňa-da goý gun diýip. Gelnejeň kän salyp durşy iýersiň al kim bar. Hekge! Aw. Özüm çaý gaýnasa aýdar, özüm içerin al kim bolaý. Sen suwuň barýanyny barmaýanyny bil. Bor. Hekge! Nime Bekge? Aý Pekge. Pekge dä, Bekge. Ha Bekge. Haw. Ha böwedi Bekge. Bor. Pekge. Berkeli. Uy, birden bara. Berkeli. Berkeli. Bir aýtgyn. Näme diýip aýdaýyn? Brigadir aýtma how! Ha? Ýa ýatyr diýip aýdaýyn Meret aga. Ýok! Ha? Öýümize git diýip öýümizdäkilere aýt. Menmi? Hawa, men maňa aýt. O maňa. Oba gidip saňa aýdaýynmy? Maňa aýdarsyň-a, kim başda aýdar? Maňa aýt, men bar-a başga kim başda aýdar? Ha, wi bor, gelýänini aýdaryn, bor. Birjahada altyn ara. Aý Meret aga. Ha. Gowurdagy ýok özüňi ýaýmagyn-ow. Kän-ow şu, kän. Bolýa. Kän diýip etjegiňi edäýme. Birjahada altyn ara. Meňzäp duran-ow alty jora. Işden gelip alsam ara. Guýudan suw çekip gitdi. Hap bogun bogun çekip gitdi. Gowy sesiň bar eken-a Meret aga. Aý Meret aga gowy sesiň bar eken. Gowy sesiň bar eken. Diňläýjekdim-dä. Sese düşünýäňmi sen? Aýdyma düşünýäňmi? Bogşam ekeniň diýip. Diňläýjekdim. Diňläýjekdim diýip. Aýdyma düşünýänini diňle aýdymy. Işiň bile bol. Pil durmasyn. Işiň bile bol. Çaltrak. Aýdyma düşünýäňmi sen? Işle! Bolýar. bollaý, näme boldy? Aý, men-ä bilemok. How, bilemok diýip. O näme kowalaşyp ýöreniňizi bilýänsiňiz-ä? Aý, ýaňky Atageldini Meret aga kowalap gelýärdi. O taýyny gördüm, how. A men nämä gaçýan onda? Aý, men-ä bilemok. Hekge. How. Atageldi bilen Meret alýaň, Herre goşa barýaň. Bolýar. Dogruda, walla. Bolýar. Aý, Meret aga! Aý! Düşse. Ýok. Meret aga. Meret aga, degişäýdim da, oýun etdim-ä. Oýun etdim diý. Men saňa oýun etjek adamymdyryn, düş diýen. Oýun etdim-ä. Düş. Düşekkämi? Oh. Hä, düýbüni bir ýumşat suw goýbereýin. Bişeňsoň özüňem saralyp gaçar. Iki ýyl mundan ozal-a oýna çydaýardyň welin. Iki ýylda kän zat özgerdi inim, kän zat özgeren. Sen gowusy şo taýda saralýançaň oturyn selle. Şeýlemi? Hawa. Hä, şondandyr onda ýaňky ýatyp suw tutmady özgerişmä girýämi? Näme etmäň? Ýaňky ýatyp suw tutup. Näme suw tutýany? Ýaňky ýatyrdyň-a suw. Kim ýatýa, kim ýatýa? Biz ýat tutsuw ýatýas, beýnimi tutýas. Aý senem degişmäne götereň oň aýyny bar. Hop düş how düş. Aý şeýtsen aý. Düş how aý degişýän how. Aý senem diýen iki ýyl üýtgäpsiň aý. Gel how düş. Suwdan ýaňa biziň ajelem döwzak düş. Gel gidelim. Düşelim degişýän aý walla. Oýun etdim laý walla. Meret aga. Hä? Atageldi. Ol bir gat goşa geldi ýa bir gadyr. Kowalaşyp bolanok. Hawa, şeý diýýämi? Bir gadyram bat daýandy, gaçdy. Ýa olam bar. Ýör onda. Ýör, düşäýin, gel. Ýör baraýyn. Bolupdyr indi. Ýör.